Salam miras ýaýlymynyň sungatyma hormatyma gepleşiginiň mehriban müştaklary. Iň gözel, iň süýji arzuwlar bilen ýaýlymda sungatyma hormatyma gepleşigi. Ene şuna miras ýaýlymynyň sungatyma hormatyma gepleşiginde bagtyarlygy, hoşgawatlyk arzuwlap gepleşiginiň şunu sanyna özüniň milli aýdymlaryny halkymyzyň bir näçe muştoklarynyň teşnewlaryny aglaýan Daşoý welaýatynyň Çağalar Sungat Mekdebine bagşy molim Bibi-Nur Aşirwan çağırdyk. Bibi-Nur, hoş gördük sizi gepleşigimizde. Mehriban onlaryna ýygyderli seni diýen bolsaňyz bilýänsiňiz, Bibi-Nur özüniň bir näçe destanlary bilen, milli aýdym sarlary bilen, halk aýdymlary bilen halkymyzyň teşnewini aglaýan aýdymçylaryň biri. Edip arkadaşymyzyň saýetinde türkmen halkynyň her bir gün ötüşleri, özgöşükleri besenýä, ýaşy niýet, ýarym döwlet diýip her bir dogýan günni ýagşylyga betläp ýüzüne öýlen türkmen ilimiz bugün arkadaşymyzyň saýetinde bir taryhy wakalary besenýä her bir günimiz. Elbetde ählimiziň bilişimiz ýaly 2019-njy ýyla Türkmenistan Ruwaşlyň watan diýip atlanyrly. Şu ýylyň adynyň belli bolşy ýaly ähli halkymyzlar bir hatarda biz medeniýet sungat işgärleriň döredýän bir işlemimiň alyp baran işlemimiň ruwaş boljakdygynyň gönlüniň alamaty da şu datlar dogrusynda söhbetimiň başyny başlatak. Hawa dogry belläp geçýäňiz bu odan Türkmenistanymyzyň gözel künjegini teredeňini, täze ötüşleri göreninde göwnüň heýjany gelip ýüregiň joşa gelip bagşy kalbyňdan täze aýdymlar döre berýär. Hormatlar kadağımız şu ýylymyzda Türkmenistan Ruwaşlyň watan ýyly diýip yglan etdi. Hormatlar kadağımız biz bagşylary, biz medeniýet sungat işgärlerini işlemäni, döretmäge täze bir ýol açyp berdi. Medeniýetimizde, sunagatymyzda has üns berýär. Men hem Türkmenistan ýurdumyzda hormatlar kadağymyz şu Türkmenistan Ruwaşlyň watany ýylynda täze Türkmenistan Ruwaşlyň watan diýen aýdymyzy şuny siziň gepleşiňizde sowgat getirdim. Ana şu biz dinläp oturan illeşlerimizde şol aýdymmy şu ýerde aýtyp beräýin. Höweslen. Esret olup akany arkadagly Türkmenistan Ruwaşlyň watany. Bu watanyň mertebeti ýylyň täze adynydyr. Ruwaşlyklaryň telwaty bedew atyň badynydyr.
jahan yadımdadır. Bir karar yurt belin ıkbal dövrün baki bakari. Arkada Türkmenistan rovaşlığın vatanı. Her sahabat büyük insan hakkın yalqat bakani. Bedev batlı Türkmenistan rovaşlığın vatanı. Bir karar yurt Türkmenistan rovaşlığın vatanı. Arkada Türkmenistan rovaşlığın vatanı. Bir karar yurt Türkmenistan rovaşlığın vatanı. Türkmenistan yurdumuzun ähli gözel kunjoklarına teredeňine bu gurulup duran binalara odan şähermizde göz gezdireňine göwnüň heýjana gelip şahirlerimiz ýürek joşgularyny ak kagyda galam üstü bilen beýan edýän bolsa biz bagşylaryňa medeniýet sunat işgärleriniň paýyny şol odan goşgulardan dürän aýdymlary taada salyp özüň itlendik kompozitoryň bolsun ýa bolmasa tadandan bilen matlagatylaşyp şolary ilimide günümizde ýetişdirmek biz bagşylaryň borjy bolup duruberýär. Payhasım uğrundan güllü yer ötyer. Şad durmuşli şad duranlı Türkmenin. Tarihi ötüşi dünyanın ortaçyar. Yolları şöhratli şanlı Türkmenin. Tarihi ötüşi dünyanın ortaçyar. Yolları şöhratli
Edýän arkadaşymyzyň döredýän mümkinçilikleri, ýapýan şafer paýlary isenlik adamyň kalbyny bir joşa getirýär. Edýän arkadaşymyzyň gurup beren ajaýyp zamanasyň öz insanlary joşurýar. Hormatly arkadaşymyz, şu biziň ýaş nesillerimiz ilmli, bilimli nesil bolup, wepalylar bolup, ogulgydylar bolup döremek üçin şu çağaçyklarymyzyň aladatyny edip ýaşaçyk balalarymyz üçin bir näçe tan çağalar bagynyň bize peşkeş berilmegi ýa bolmasa da owadyr şäherlerimizde, welayatlarymyzda, hasam daşrak etraplarymyzda, owalarymyzda da medeniýet öýleriniň işlemek üçin aladamyz gurulyp berilmegi ýa bolmasa Daşowut welaýatyndan bir näçe tan çağalar sunat mekdepleriniň salynyp berilmegi, şol ýerde halipalarymyzdan öwrenen zatlarymyz şol ýaşaçyk nesillerimize geçirmegi näme biz ýaly bagşy muallimleriň paýyna düşüp duruberýär. Menem özüm ýaşlykdan öwrenen halipalardan öwrenen bir näçe halk aýdymlarymy ýa bolmasa destalarymy Aşgabat şäherimizde Türkmen Milli Konserwatoriýasyna öwrenen bir näçe halipalardan öwrenen bir näçe aýdymlarymyzy Daşowut welaýatyna çağlar sunat mektebine gatnaýan oglan gyýdylarymyza öwretmek, destalardan gurrun bermeklik, wagt etmeklik şo biz halipa muallimleriň paýyna düşüp duruberýär. Şayattır elimin yüzü, öttürdür yarıldan şahirin sözü. Kıyalap terette bahirin gözü, yüreğinden parran geçtin sözlü. Kıyalap terette bahirin gözü, yüreğinden parran geçtin sözlü. Vatpıma bet gelmedi güdürlük kesmi, deryadi tolkunlu yüreğimin ışığı. Karşına oturup okusam kuşu, kalbime kuvaları salsın sözlüm. Karşına oturup okusam kuşu, kalbime kuvaları salsın sözlüm. Sen bilen birleşti ömrümün yolu, sen bilen birleşti ömrümün yolu, senden ayrı düşmez gönlüm hayali. Asmanın sultanı nuru dünyalı, yüreğime sultan bulsun sözlerim. Asmanın sultanı nuru dünyalı, yüreğime sultan bulsun sözlerim.
arkadamyzyň görýän mümkinçilikleri ýapýan şahyr paýlar hakynda näçe gurrun etseň bir sözler eje gelýär. Edýär arkadamyzyň biz sunat medeniýet işgälerine görýän mümkinçilikleri biziň täze eserlerimiz öğretmäge terýärdi. Indi şu günlerde biz görýäsek halkymyzyň arasynda ýerine ýetiren bir halipalaryň aýdymlary bar da, şonam täzeden işläp halka ýetirmek şu gün bir bagşylaryň arasynda bir ýoň boldy da. Hawa doğru welläp geçýän bu aýdym sahasyn otuna ýigdemiň hünärem az diýil şiýaly biziň ata-babalarymyzyň bize miras goýan bir näçe halipalarymyzyň miras goýup giden aýdymlaryny diňläningde hiňleneniň duýman galýanda. Men özüm desançylyk ýolundan halk aýdymlaryny aýtsamam gapdalynan şu bize miras bolup gelýän halipalaryň bir näçe estrada aýdymlaryny diňläp şolar täzeçe öwüşgünni kompozitorlarymyz bilen matlaplaşyp işläp şu teleýaýlymlaryň üstü bilen halkymyza ýerine ýetirmäge özümize maksat edinýäs. Indi siz biziň gepleşigimizde şol aýdymlaryň haýsyny işläp getirdiňiz? Anha sizin şu gepleşiňiz menem öýde öz maşgalamyz bilen diňlänmidi, höwät bilen diňläp arzu edýän gow täze aýdymlary işläp size düýüşde de sensiň we ýa bolmasa şu owamyzda gelin gyýdlarymyzy, ene mamalarymyzy wasp edýän owa gyýdlaryny mehriban käbä menem diýen bir näçe täze aýdymlar şuň size gepleşiňizde sowgat getirdim. Ona şol aýdymlaryň birini ýerine ýetirip bereň beýim. Başdyny.
Altın Zaman Kamil Market'in konditer önümleri bölümünü 22 aprelde duşenli günü ular darlaşıp. Fursatı ellen vermeyen dükkanımda sövda etmeye gerek. Bibi Nur Türkmen halkymyzyň arasynda bir şägirt halipadan ozdurmasa kär iter diýen bir jümle bar da bugünkü güne kämillige gol beren bir näçe ustad halipalaryň ýaş şägirtler bar da söküdümiziň şeýerine bir biz bilýäsiz Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamladan o ýerde de bir näçe halipalardan bir tärim alansyňyz aýdym säde inçe tirtimler dogrusyna bir halipaňa dogrusyna söküdüme dowam etsek. İlk bilen halipa gerek. Zihinem TV taydan berilmeli ýöne onu da şu zihinin arttırmak üçin şol bilmeýän zadyň öwrenmek üçin ilk bilen halipa tutunman bolýar. Men ýaşlykdan özüm Daşady welaýatynyň Gorogly etrawyna Türkmenistanyň halk bagçysy Hojamrat Öräkden hünär alyp şondan sapak eden bir näçe halk aýdymlaryň inçe timlerini öwrenip ondan soňra okumy tamamlap Akşäherimiz Aşgabatymyzda Türkmen Milli Konserwatoriýasyna gelip Türkmenistanyň halk artisti Şemşat Hojaýewadan bir näçe ýollardan aýdym öwrendim. O ýerde bir näçe halipa mollymlar bar. Bir näçe halk aýdymlaryny öwrenip ha bagçylyk ýolun bir näçe görnüşlere bölünýärdi. Talar saryk ýoly, ahal teke ýol, ýomut gökleň ýol, damana ýol, çowdur ýollary diňe bir desançylyk ýolundan öwrenmän eýsem bärde 5 welaýatdan gelen deň duşlarmy, taliplerimiz bilen jem bolup şu halipalarymyzdan öwrenen aýdymlarymyzdan şol Daşady welaýatynyň zihini bolan ýaşaçyk nesillerimize okumana gelýän, bilimlerini arttyrmana gelýän şägirtlerimize bizem bir näçe aýdymlaryň inçe sirlerini öwretýär. Yarım gitti derya bilin aylanyp goýber mollam yarım bilin gideyini ilsiz günsiz bir sandyga jaýlanyp goýber mollam yarım bilin gideyin ilsiz günsiz bir sandyga jaýlanyp goýber mollam yarım bilin gideyin goýber ahun yarım bilin gideyini yarım gitti can reşteti üzüldü bağrım kebap boluwa çişe düzüldü Ejid boldum başıma şoňa ýazyldy goýber mollam yarım bilen gideyin Ejid boldum başıma şoňa ýazyldy goýber mollam yarım bilen gideyin goýber ahun yarım bilen gideyin ayrılık günü Kıyamatlık atam demişim seni goýber mollam yarım bilin gideyin Kıyamatlık atam demişim seni goýber mollam yarım bilin gideyin goýber ahun yarım bilin gideyin Derya attı durunu Kur'an'ın kaşını Haytıp alıp yuttu dileşini Çerem yoktur
atam eden işini Güyverim olam yarım bilen gideyin Çerem yoktur atam eden işini Güyverim olam yarım bilen gideyin Güyver ahun yarım bilen gideyin Zöhrü diyer gül yüzüm ne hicaptır Işk pervafi buluva bağrım kebaptır Bu ayrılık ölmegime sebeptir Koyverim olam yarım bilen gideyin Bu ayrılık ölmegime sebeptir Koyverim olam yarım bilen gideyin Koyver ahun yarım bilen gideyin Koyver mollam yarım bilen gideyin Zihilli yaşadık şagirdlerimiz var. Şu näme öwretseňem innik sapa gelenlerini moğolliyim ya olmasa halipa durnalar aydymyny öwredem bolsaň inniki sapagymyza gelse çagdyryp çağlar aydym öwrenisi gelýän yaşadyk zihilli çağlarymyzam şo ýerde köpde. Ne bir Nuriýan özüňiz aýtdyňyz aşalla şu welaýatynyň çağalar sünnet mektebinde bir ýaşajak zihini çağalar özüňiziň bir halipalardan alan terimini şolara geçirýändiňiz aýtdyňyz. Ýani aýdym aýtmakda da ýaşaýratynyň bir orny juda uludur. Şo birinji, ikinji sınıfda ýeňilje aýdym öwretmeli bolýar. Ondan soňra detallardan parçalar öwretmeli bolýar. Eýan bular 5-nji sınıfa gelende uly bagşlaryň bilýän aýdymlaryny öwrenip duran çağaçyklarymyz bar. Gamlı güllür
Anha bizim Daşoğlu vilayetimizde bir neçe hünerlerden tapa galmaga mümkinçilik var. Akordeon hüneri ya bolmasa yekelikde aydım aytmak, dutar çalmak, pianino çalmak. Eger şol bagşa doğru gelmeyen tetilce çağaları başga uğurlardan okumaklygyny mugallimlaryň özleri, halipa mugallimler şonu taýlap teçip matlagat berýär. Bu bolsa görýän gönlüňün edip arkadamyň saýasynda ýaş sekinlere berilýän insan gönlüňün alamat. Edip arkadamyň ähli vilayetlerine, çetki obalaryna da medeni döýlerinde keldip bermegi, ýaşynýal çağalar sunat mekteplerinde keldip bermegi hem ýaş sekinleriň biziň ýurdumyzda bir ýüze çykmana ullakan iterge de Bibi-Nur. Ähli vilayetiniň özüniň milli däpde suwlary bar da halkymyz bir Daşowut vilayetynyň bir aýdymçylaryna, bir görenlerine Sinandan elkilen desantçylyk sunatyny gödüňine getirip bilýärler-de. Siziň özüňiz emine bir näçe biziň bir gazma dutarmy eliňize alyp bir näçe desanamyň bir gahramanlarynyň ýerine ýetiren bir aýdymlaryny özüňizden gazma dutaryňyza şunkuna ýetirýäňiz bir söküdümiň şeýle bir desantçylyk sunat hakyna durup geçer. Hemen bir desan aýdymlarynyň birini halkymda ýetireli. Bir näçe ustad halipalarymyz şu aýdym saatlarymyzy milli saat dutarmyza aýdylýan goşgularymyzy halipalarymyz dilden dile geçirip, nesilden nesile geçirip şunumy da çel dowam etip gelýärdi. Miras bolup gelýän aýdym halk aýdym saatlarymyz bar. Ona häzirki ýurdumyzda Türkmenistan watanymyzda işlemäge, döretmäge mümkinçilikleri bar. Täze aýdymlar ýazyp bolýar. Hasam bolsa näme?
şol döwürde detallarymyz aýdylanny bagşylaryň dilinden ýazylyp alynan ekenne. Anha özümizden halk aýdymlarymyzy, toýlarymyzda, märekelerimizde bir 10-15 tane halk aýdym aýdandan soň bagş tesi gydandan soňra detany aýtyp bermek paýan bagşylaryň borcu bolup durýar. Onda şu ýerde bizene haýsy desanlardan bir aýdym ýerine ýetirip berjeksin. Ana has biz bagşylary, desançylary begendirýän, buýsandyran adam hormatlar kadamyz Görogly şadetlanyny UNESCO-nyň madde delmeden mirasynyň hatarına goşulmagy, şoň bilen birlikde ýene türkmen halkymyzyň söýüp diňlenýän, dünýä meşhur bolan kuş depdi aýdymynyň gadallarynyň muňa goşulmagy hasam göwnümiz heýjana getirip başymyz göge diýretde. Şu ýerde halkymyza diňläp oturan diňleýijilerimize Görogly şadetlanynyň menem Göroglynyň öýlen şahatynyň bir bölek ýerine getirip bereýin. Öwesleň. Al habar kimden al habar şu yerde Görogly begden al. Kadim eýamyna wagty zamanny Çardağ sanny bildiýen ýurt bar erdi. Çardağ manzy 4 dağ. 4 dağın aratyny bolsa 10 kun Türkmen ýaşar eken. Şol 10 kun Türkmeniň paçatyna Jygalbeg diýip at berdiler. Jygalbeg oglullaryna bolsa Adbeg diýer ekenler. Adbeg oglulyna da Göroglubeg diýip at berdiler. Emma lekin näme Göroglubeg atarmallykda, çaparmallykda, maly dünýälykda dünýäde ýeköd eken. Al tahylyk babatyna da hatam taýça bar ekenmi. Güllerde bir gün Göroglubeg 40 ýyldan alyp awuşkara çykdy. Awlap, qulun qovalap, met bolup meyhana dönüyüp geliverdi. Munun näme bir peridat bardy, adyny da Ağa Yunus peridat diýerdiler. Ağa Yunus peridatdan näme Göroglubeg perdensiz bolandan soň, gel şunun perdensizligini bir bildirmäýle diýip, derrew ýurup Göroglubegin öňünden çykyp, Göroglubeg atdan gujoklap, çürüp hol heremhanatynyň içine oturdagada. Ey Göroglubegim, sen gök çaý içermi, kara çaý içermiň, kan dedi içermiň, ninawa dedi içermiň, palaw yermiň, şuli yermiň, onu yermiň, bunu yermiň, tasnan par aýlanyp, börew yermiň, pırlanıp ýörmiň. Näme Ağa Yunus peridatyn bujagat hoşamadyna, Göroglubeg näme ödüňe belli met bolup çiýip oturuverdi. Hey Göroglubegim, emma lekin meniň bujagat odun hoşamadyma bir näme çiýişi berdiň. Hiç kimden şu dünýede bitiren artyk işiň ýokdur Göroglubeg diýdi. Hey Ağa Yunus peridatym, al men çiýişmän kim çiýişdin? Bu azada Tehranyň erkany bendesimen diýip, şu ýerde Göroglubeg murtun towlap ödüne bat berdi, goýury berdi. Şu ýerde Ağa Yunus peridat aýtdy, han Göroglubegim, onna türkmen Tehratynyň dilinden gelen modan bitiren işlerinden birin habar berdi. Şu ýerde näme Göroglubeg eline garagatma dutaryn alyp, dutarynyň perdelerini batyp, Ağa Yunus peridatyna ýalançydan armanymyz bolmady diýip, bitiren işlerinden birin beýan edip, 18 arçyn at minnim armanym galmady. Meýli surap toýlar tuttum armanym galmady diýip, şu ýerde Göroglubeg Ağa Yunus peridatyna bitiren işlerini tariplap, eline garagatma dutarynam alyp, 40 ýygdyna da garap, şu ýerde bir näme aýtnan gör wak näme diýerkä. Kesner kıymeti,
başın tövüş düşman tattım. Kanıyım görsen bitsin battım armanım kalmadı. Geçirdim, evlere şerab içirdim, içtim armanım kalmadı. Hatırlacığın kalpaklısın, hatırlacığın kalpaklısın, başı samur telpeklisin, gör olaydır kulpoklısın, söydüm armanım kalmadı. Haline Habır olaydır kulpoklusun, söydüm armanım kalmadı, tuttum armanım kalmadı. Töködümüz ýerde millilik diýen düşünje hakynda dowam edeli. Bugünkü güne edil arkadaşlarymyzyň saýetine bir näçe medeniýet sunugat wekillerimiz millilik bilen kämilligi ýorup görýän eserler halka ýetirýärler. Eýse millilik nämekä? Şu düşünje garaýşyň. Milliliň içine ähli zatlarymyz girýär. Ha şu görüp oturan odan hallarymyzyň öden biziň gadymy gelin gyýdylarymyzyň 10 barmagyny sünnäläp çykarylan bu naqşlaryny, göllerini gözüň düşende bu zatlaryň ähli zatlaryň atymyzyň özi millilik, biziň däp desturlarymyzyň özi millilik. Millilige men hemme zady gözüňe getirýän. Ana aýdymda da şu gadymy aýdymlarymyzy, saatlarymyzy, şolaryň hemmesini jemläne, şolaryň öden bir milliligimiziň alamaty. Gelin gyýdylarymyzyň giýýän liwatlaryny gözüň düşende, şolaryň dollarynyň gyratyna kestelere gözüň düşende, şaý teplerimize gözüň düşende, ýa bolmasa biziň dutargyjymyzyň ählisi şu zatlaryň içinde, aýdym saadyň içinde jemlenip gelýär. Şahirlarymyzdan şu milliligi goşularynyň içinde görmek bolýar. Biziň aýdym saat sunatymyzyň ählisiniň jemlenen zatyň özi millilik. Onda millilikden bir döredilen aýdymlaryň birini şu ýerde halkymda ýetireli. Başdyna. Dinletin zarmy bir sözüm bar, men senin aşygyň nädinin ýar. Şilpili dutar, hoş dilli dutar, bizi goşatar, bizi goşatar, bizi goşatar, bizi goşatar. Ay bu dünýäň baýlygy erkimne bolsa, men saňa bererdim baryny gunçam. Deytini vah görünlersin, iştenimdendir aşığın tam. Minki deytini vah görünlerdir, iştenimdendir aşığın tam. Düşte de sensin, huşta da sensin, sen menin girdime derdirman. Düşte de sensin, huşta da sensin, sen menin girdime derdirman.
çekipdar min pahir nädin nädli dildar minni pek çipali minni pek wepali bir yürek var bir yürek var bir yürek var bir yürek var ay bu dünýäň baýlygy ýerkimne boldy min saňa bererdim baryny gunçam min kidi tüýgini wah göründerdim eşdenemdendir aşygyn ta min kidi tüýgini wah göründerdir eşdenemdendir aşygyn ta düşde de tintin huşda da tintin sen meniň birdime derdirman düşde de tintin huşda da tintin sen meniň birdime derdirman düşde de tintin huşda da tintin sen meniň birdime derdirman düşde de tintin huşda da tintin sen meniň birdime derdirman sen meniň birdime derdirman sen meniň birdime derdirman Bibi Nur Edid arkadağımızın sayesinde bugünkü mehriban inelenmedin, aktaşlı inelenmedin bir ornu açtı da bugünkü öýlenmedin, toýlanmedin törünü berýän inelenmez Edid arkadağımızın bir töýgüsine münasip bolup bir awraýlar hatam arşa göterildi de bu babatda Edid arkadağımızın Türkmen halkyna peşkeş beren ene taqdim mukaddesliğe taqdim adlı kitabyna da beýiklere dünýä indirýän beýiklik bol enedir diýär. Arkadaly ýurdumyzda uly hormata münasip bolan eneleriň wasfy aýdy misallarda kemelenok. Hormatlar qadağımızın özünün şatir pay etbide qoşuran bir näçe kitaplaryny okaňyny göwnüň hejana gelýär. Bizi begendirýän, buýsandyrýan da bize peşkeş beren ene taqdim mukaddesliğe taqdim kitabyny görüňdi. Şu ýerde özüň ene diňe buýsanyp, hasam biz bagşlary işlemäge döretmän mümkinçilik döredýär. Soranmış bir wagt ay güne waqyp dünýäniň görküne aýtyp bersene, gün hem diýenmişin nuruny döküp dünýäniň bar görki ene sen ene. Soranmış bir ene şahira waqyp dünýäniň durkuny aýtyp bersene, şahir hem diýenmiş diýdin çöküp dünýäniň bar durky ene sen ene. Ana şahirlarymyzdan näme goşgularyny eneleriň watpyny şeýle bir beýan etipdirler. Bular näçe tarif etseň berden aýdýar. Ana watanymyzyň topragyny ene deňäpdirler, watanymyzyň özüni ata deňäpdirler. Bu da näme biziň enelerimize, ene mamalarymyza goýulýan tilo hormatyň şany. Dogry diýen bile hormatda şeýle münasip bolan enelenmeden kalbyndan diňe joşgun alkyşlar ýaňlanýan Edid arkadağymyzyň sayesinde Zeminiň görki zinaty ene hasaplanýar. Ene hakda goşgy ýazmadyk şahirlarymyz, aýdym aýtmadyk bagşlarymyz ýokdur. Anha enelerimiz wasp edýän menen bir täze käbä menem diýen aýdymy şuň enelerimize sowgat getirdim şu ýerde halkymyza şonu aýtyp beräýin. Ağla
üçün qaygırmarız ıxlati ömrün uzoq bolsun mehriban kädem sizin üçün qaygırmarız ıxlati ömrün uzoq bolsun edidi can kädem bizi yetiştirin nurana kädem Bibi-Nur edip arkadaşımızın sayesinde bir näçe bayramçylyklaryň şaýady bolýar, toýlaryň şaýady bolýar, bir näçe tarih wakalaryň şaýady bolýar. Muň ödem gönnen göni bizi ýene bir ýola işlemäge, hatam bir itergi berýär, bizim öňümizde borç goýýar. Çünki edip arkadaşymyň peşkeş beren ajaýyp zamanatynyň özi näçe işleten, näçe döretseň döredesiň gelýär. Biz medeniýet sunugat işgärlerini işlemäge, döretmäge, şular ýaly uly ýol açyp beren hormatlar kadamyda köp sag bolsun aýdýar. Medeniýetimizi, watanymyzy wasp edýän täze aýdymlaryň üstünde işler. Men ilim toý başlady. Gül diýaryň gujagyna, muňurdurly nygmat taýyn watanyň toý taçagyna. Çaqlygy dünýä ýaýyp, işi güýji ertä goýup, edidi mihman boluň diýip set ýanglanýar dutar gyjagyna. Bagtyarlygymyz gulaşdy, güller çolaşdy, toýlara ulaşdy, taýrap watan gujagyny işlemegimiz üçin, döretmegimiz üçin uly ýardym edýän hormatlar kadamyzyň jan tag bolsun, bilint başı aman bolsun. Sağ olun Bibi-Nur, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Goý edip arkadaşymyzyň saýesinde döredýän sunugat eserleriňiz millilikden bir göz baş alyp halkymyzyň teşneglerini awlap dursun. Ýene düşünýän toýly günlerde diýdarlaşmak nisip etsin. Sağ olun, toýda görüşip duralım.
Donup yatla meni, seridip yatla meni, iridim yatla meni. Ene mehriban oğlanlar, siz gepleşigimizin şu sanına Daşoğuz welaýatynyň Çağlar Sunat Mekdebine bagşy molumi Bibi Nur Aşirban ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlara, şo sanada gyzykly gurumlara sen etdiňiz. Goý arkadagy ýurdumda toýda goşturmak bize nesip etsin. Biz häzirlikçe siziň bilen iň gözel, iň süýji arzulama size ýollap hoşlaşýar. Laýyk bir hepdeden miras ýaýlymyna, sunatyma, hormatyma gepleşigine diýdalaşýar. Hoş wagtyňyz. Menemin bağtırıvan gelipdir. Gözüm aydın toylarımı verip ola, Türkmenemin bağtırıvan gelipdir. Ödeli kalalı, tarihin düğününe nadır salalı. Ertekler dünyasının şuğları, cadılı alemden teyran gelipdir, cadılı alemden teyran gelipdir. Bir oyunun yeller oynat döşüne, beduvat büyürüğünün coşuna. Atçapları 47 taşına, atçapları bey 47 taşına. Dövletli döwrany sürün gelipdir, dövletli döwrany sürün gelipdir. İlim günüm barçan gönlünü şadlap, yüzüne sildiler halayık okan. Kitabın ýylyna yazılıp kitap, açıp yeter hikmet kerim gelipdir. Arkadağın paýgasyndan yazılan, açıp yeter hikmet kerim gelipdir. Yerdenem bolup böwürýän ýerde, ilahy pikirler köp gurýar terde. Ösüşli rowaşyk bally ýurda, arkadan döwran gelipdir. Ösüşli rowaşyk bally ýurda, Türkmenemin bagtyrwan gelipdir. Arkadagly döwr